Salam kadirli vatandaşlar, salam mehribani iyileşler. Ben şu ülke gepleşimi dünyanın var ayının 12'sine hatire uni bolan vatan tatan programmalar var adı. Gurrun etmekçi, özümün düşüncemi, özümün fikirlerimi aytmakçı. Görüşünüz yali Kurban Gülü bir kabineti yankı pavonların barını işirip Sabiyazın barını işirip yığına gitti. Bineme diye yığınıptı. Halkı diye berk tutun diye. İnternetleri kısın diye. İnterneti kısıp bunun beterini ira kısmalı. Bu zatların manisine düşünseniz halkı bunun bir ilak şeydi kısaca sarıp diye berk tutun diye. Taşlar orada gidiyeni geliyenleri hemmesini kontrollü edin diye. Demek öngam viza alıp olan oktu Türkmenistan'a inni hasam berkemege katı mümkün. Mümkün hem derle berki diye hakikaten hem şu harlamı fiyali Türkmenistan içine girip çıkayanlar son video çıkarayanlar bunları da di inni bu Kurban olayım ödem liderler başlanmalı. TikTok'ları göreyen olmalı, YouTube'ları göreyen olmalı, öde hafta değil yani dağıtlarda işte uğraktan işten olmalı, internetleri kısın diye adamların ağını düşüncesini dağılacak yani website'ları, dağıtları yapın diye de gepin itkası öngem halk kısacın içinde inni hasam beter kısaca salmalı diye bu dağıtlan maniyeti şeylere inni konstitutsiyada girdilen madde var adaydı. Prezident Türkmenistan'ın prezidenti sövmek bolan optu. Demek ödüne sövülýäni bilip şu maddany girden bolmaly. Oňa da bir statiýa döredip adamlary ýene de tutsagy jogapgarçylyga çekmek üçin şu maddany girdi. Adam ödem katı korkakdygyny şu yerde yine bir sefer görkezdi. Köpçülüğün önüne çıkıp çıkış edenine korkak hakikaten hem korkkanlygyny subut etti. Oğlum bilýärdik yani öz ağzından eşitdik köp zatlary. Yollar yapıp sebebi inni açaçan boldy sebebi. Yollar yapıp halktan korkýar. Birden yollar açmağa korkýar. Yankı birden yollar hemme taraplayın açsa onu demek menem günüm Kazakistan'ın kıyalı bolar deyip pikir edýär. Gepin ilkası bu taýda men näme aýtjak boldum? Görýäňizmi? Özü YouTube kanalları görüp başlanmalı, TikTok'ları görüp başlanmalı, öz hakda diýilýän zatlar eşitýän bolmaly. Halkyň agyny zaýylajak zatlar yapmaly ýa. Ýa-ni ýollary. Ýa-ni ýollar diýenim internet ulgamlaryny yapmaly ýa. Men ýan dünýäňnykda bir aýal maşgyla bir illeşimiz çykypdyr. Yaramok diýe rak kesel bolupdyr. 8 yılcık diye gördüm çağam, 8 yılcık bile yaşadım diye, ölsemem diye, şu çağam bağrıma basıp ölüyün diye. Olur yalı illeşlemez, münglerçe yaravsız hassa illeşlemez var vatandaşlar. Münglerçe. Ol Kilyos diýilen mazarlık var öwliýalyk Türkiýedäki. Onun içi duruşuna Türkmenistan'ın raýatlary bolup duruşuna gittikçe de köpelýär. Ne senin edýän zadyň Kurban Gülü. Beýdip ol sabiyazlary üýşürip hukuk goraýjy organlaryň beýdip üýşürip olaň öňüne leksiýa geçip oturman bir normal işeden de bolanokmy? Ýollary açyp şol biçara halk yalvarýar da. Biçara halk yalvarýar. Senden derek ýokdugyny bilip halka yalvarýar. Gaýrat edin, kömek edin, pul kömek edin. Ýollary yapıp men gitmek üçin ýa pul gerek diýär. Şo videony täzeden dinläp görüň.
Şu halkın sesi kanalına koyupdurlar. Oğullar Nämäy we diýä familyasy. Yalvarýa halka. Pul gerek gitmek üçin niye? O bilet pul soran okul. Hakykatdan pasorstwan alýan $5.000 pulu var. Şoňa pul ýok, görgüliň. Şoňa gitmek isleýär. Ine, gurban boly. Sen beýle görelleli döwlet baş tutany bolýan bolsaň, sen şu zatlara üns berseň bolanokmy? Halkyňa ýygnasaň bolanokmy? Gaýtam gidýän, gelýänlere berk tutuň diýär. Näme diýmek bu? Ýöňiz düşünberňinni. Gadarly watandaşlar. Ol parat wagtyny 30 sany sallatlaň esgerleň awariýa bolan aýtdy. Emma ölen aýtmady. Agyr ýagdaýda gospitale düşüpdirler diýe. Sen näme üçin bir gepleşik aýdaňda dolaýdy bilen o. Ölüpdirler şuňaly aradan çykdylar. Näme üçin asfaltyň ýüzündäki ganlar ýup pajarlar gelip ýup pajarly maşinlar diýe ýup aýry bilen oklar ganly diýe. Näme üçin zatlar aýdan o? Näme üçin ölenli barada aýdan o? Taňa maglumat baranda dolu bar ýandyra. Täze ýylla diýe partlap ana näçe adam nimetdi diýe yaralandy dat diýe. Ölen adamlaryň sany aýdan oga. O sen haçyny näri bular ýalyk pajiýaly ýagdaýy gurrun beren bolýan, habarlar aýdyp beren bolýan. Haçyny näri beýle boldyň? Ya dogry ýola düşdiňmi sen? Ol aýtjak bolsaň, hani Lewapdaky uçup giden jaýlar barada aýdan ok istat. Henide millet jaýyny uçugyny bejer bilmän otyr. Garip halk iýmäge çörek tapanok, uçak bejer bilermi? Bir komatyny bejeripdir, bar maşgalasy bilenem. Şu bir komatda ýaşap oturanlar känniýe. Beýlik komatdan bejerip bilmän. Halkyň söýýäni, halkyň agzyndan çykýan datlary bilesiň gelse, köpräk gir. YouTube'lara, TikTok'lara köpräk görsen sen şolary gör. Bilersin, hakykat şo taýda bilersin. Sen taşda urugdaky pagonlar ba, sana ýallaklyk edip oturanlar. Olar sana dogry maglumat bermeýärler. Sen köpräk YouTube'lar bilen TikTok'lar görsen, görürsin hakykaty. Halk sen hakda näme pikir edýänni? Näil söýýänler neşdersin? Hakykaty bilmegem gowdatdyr. Gadarly watandaşlar, men aýtjak zatlamak gaty känni, emma şu taýda men goýup bolsun edeýin. Näde watandaşlar, gadarly watandaşlar, ýagdaý şeýlerek pysy-pyjurlyk, yalan ýaşyryk sözleşdirip, adamlaryň kabinetine üýşürip, olaň öňünde gyýgyran bolup, bagıran bolup, bul edenetdilikleri bara. Bu häsiýetler öýde watyr adamyň häsiýeti. Küçä çykyp bilen oga, ahranasyz ýa daşda urugyndaky brana maşinler bilen geriýe eýlede beýlede, çärelere çykanda, vilayetlara baranda adamlaryň daşda urugyny üýşürip, ol gorkak adamyň edýän zat şol. Gorkaklygyny hasam dünkü gepleşiginde, şu ýanwaryň 12-sindäki gepleşiginde göz görteli halkyň öňünde görkezdi. Näil gorkaklygyny, halkdan näil gorkýanlygyny. Näme watandaşlar? Senin gayratyň bolsa ýollary aç, halkyň al içine. Bar adamlar gyrylyp ýatyr bärde. Daşlar urtlardy. Türkiýede bir mazarlyk dolup gitdi türkmenlerden. Bu zatlardan habaryň ýokmy sen? Arkada. Käbirlere öp arkadamyz diýerler. Kimiň arkadagym bolsa sen şoň arkadagysyň. Halkyň arkadagy dälsen. Halk sana başka at goýýar, haramdag diýip. Ya bilen okmy? Elbetde bilýän. Bilmeýärem bolsaň gir YouTube'lara gör, TikTok'lara gör. Aslında arkadagy sözi nämeden gelip çykýan, näme diýmek? Halkyň arkasynda duran, bir arkanda duran ulokan dag ýaly gözüňe gelýär şu söz. Arkadag diýilenne. Bir ýykylmaz ýaly söýüldük diýilýär.
Tüyenmäge. Başga bir iş düşenni, sen arkaňdaky duran dağ ýaly ilýä, arkaňda durjagına gözüň ýetýär, şoň üçin ilýä şo söz. Ýa sen kimiň arkasyna durduň? Halkyň arkasyna durduňmy sen? Kaçan durduň? Hiç azanam durmadyň. Durmorsuňam sen. Sen köprak YouTube'lary gör, TikTok'lary gör. Bilersiň şonu halkyň agzyndan çykýan sözleri, diýilýän datlary sen hakda. Bolýa watandaşlar. Sağ olun. Yine görüşürüz.